Peygamber aleyhissalatu vesselam mescide gelen adamlara o mescitte tertip düzgünü saklamaklık için şeyle hadis aydıptır. Her vakit tekbir aydılıp namazda duracak bolunuzda hatarınızı gölüce tutun. Şol hatarın doğruluğu namazın kamilliğinden alamettir diptir Peygamber aleyhisselam. Şonun için amam olmakluk bir yerde nesibänizde bar bolsa, amam bolan wagtynızda da Peygamber aleyhisselam aslında edil bir zat fundament koyacak ýaly bir zat bir dogrulap bir zat saljak ýaly edip namazy tekbir getirmäke saflara şeýdip sahabalaryň döşünün töweregine kellesini goýup ok ýaly seredip aýaň önüne aýaň uçy ydrakda öňüräkde tüýşürdi safın dolu dogrulap aralan boşluğu sıkı bolan soň boşluk kalmandan soň şoňa göz ýetip ondan tekbir ararken Peygamber aleyhisselam imam olmakluk bir ýerde netiyese alıp ay imam geçdiýdiler dip alaňa tekbir alyp namazyny duruvermerler. Ýygyňdaky saflaryň arasynda boş ýer bar bolsa, aýaklary aralary gönül gyşyk bolsa şonu gönüllemeli. Peygamberimiň sünneti. Aýdypdyr Peygamber aleyhisselam eşitdiňiz näme? Şol hataryň dogrulygy namazyň kamilliginden dipdir. Şoň üçin namazyň kamil bolaryny isletek hatarlaryny dogrulamaly, hatarlaryny aralaryny boş ýerler goýma, aýaklaryň uçlaryny ok ýaly gönül saklamaly diýjek. Yine de Peygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar, enni ulu bolup bir meýdanda namazy durulan wagtynda o ýaşullar nirde durmaly, ýaşlar nirde durmaly, o erkekler aýallar nähilrak bolmaly, şonu Peygamber sallam şeýle bahsedipdir. Bismillahirrahmanirrahim. Erkek adamlaryň hatarynyň iň gowsy awwalky hatardyr dipdi Peygamber sallam. Iň erwedi soňky hatar. Erkek adamlaryň hatarynyň gowsy awwalky iň erwedi ýygy, ýani ýygynyň öňküsiniň erwedi ýok. Bu taýda Peygamber sallam aýdýany, öňde erkek ýaşly adamlar dursun, ýygyda ýaş oglanlar dursun manada. Näme üçin erwedi ýygy, ýani ýygyda bir nemelik bolmak ahmal ýaşlyny ýygyna gelýär. Aýallaryň hatarynyň gowsy soňky hatar, iň erwedi awwalky hatar diýdir. Bu diýdigi yaş oglanlar erkeklerin durýan toplumynyň ýyz hasaterlerine durup, onuň has ýydrakdan aýallar ikinji gatda durulýar. Ýani onu ýalylar, ýöne bir ýer düz meýdanyna, aýal erkek düz meýdanyna durmaly bolanyny erkeklerin toplumynyň gutorýan ýeriniň essilje ýýandan hem ýaş aýallar durmalylar. Şu aýallaryň hatarynyň başynda da garrataşan aýallar, garraşan aýallar, ýaşul aýallar dursun. Soňkysyna ýaş gyýlar dursun diýip. Indi bu toparyň soňkysyna ýaş oglanlar, o başynda ýaş gyýlar boldy, birden bir ýerlerini gözi nefsine uýup, gözi düşüp, bir ýalňyş pikir edäýmesinler, o gözdünadagy edäýmesinler diýen pikirde ýerine seredäýän ýagdaýynda da ýaşul aýallar barda. Onu öz enesi ýejesi mamati. Olaram oň ýygysyna dursun diýipdir. Bu döwürni edil malon ýaly düz meýdanyna durulup durulana, Hudaýa şükür mescitlerimizde ya perde bolýar, ya ikinji gatda bolýar aýallar. Bu dönni şol Peygamberimiziň tertip düzgün bary aýdan hadislarynyň biri diýjem. Ana munam eşitdiňiz, esas zat mescitde biramenne meni özümizden döwrümizde bolýan zat özümizden size ýatladyly. Belki dogry görmän okaýan näler bilemizak. Dünýäwi döwletde garşylygymyz ýok, etýä, etme diýmeklige, höküm etmeklige bir jürretimiz ýok. Ýöne eger dogry görmän okamaýanym bolsa zuhra ahyry, ihtiýaty zuhra golýasan onu. Ýok, wagty bolman, işime bar okan, işime ýetsemek diýip gidýänim bolsa, gaýrat edinde bir ýygyňyzdaky namaz okaýan adamlaryň üstlerinden ätleşip geçmäň, o kakyp tukyp geçmäň, o seredin bir öňüni kesip geçmäň, bir özüňizden özüňe ziýan etmän çykyp geçjek bolmalylar. Olan bir tertip düzgün günümizde